Diňläň-ä, hemmäňiziň dykgatyňyza! Şu gün bar-a, şu uly bazarda, ak bazarda men söwda etjekdirin. Kimiň ýanynda pomidor ýa beýle gök-sök almaly bolsa, meň ýanyma ugradyberiň-äý. Şu gezek şu gün gaty çynymdyr. Saňa degişli şol, bolýamy? Bile bil, menem satmaly-a ýaşuly. Ýok, şu gün men sataýyn, onsoň ertir sataberseň. Gel, gel, gel. Gel, pomidoram bar. Üzüm bar. Gel naram bar, gel ana. Al garynjam bar, ine hyýaram bar. Gel dogan, gel, gel. Gel ine. Käşirem bar, käşir. Ýok, käşirem gerek däl, alma-da gerek däl. Näme gerek size? Aýdyber. Pomidormy? Pomidor tüweleme serediň a muny. Seret. Kilede bir manat ine. Ýumşak suwly pomidor özi. Aý tüweleme seret. Ýüzüň görünip dur, seret ýüz aýna gerek gel. Gel, gel, gel. Meňkimi? Meň pomidorym kilesi bäş manatdan. Hä. Näme? Gyz dogan. Pomidorlaň ullugam deň, gyzyllygam deň. Bu näme, buňky bir manat, seňki bäş manat. Onyň dogry, doganjygym. Maňa bar-a, gyssagly pul gerek.